aýtmadymmy ýeke-ýeke çykaly diýip aýtmadymmy? Musulman bolsaň dogryňy aýt. Diňle Maksat. Ýeke-ýeke çykalyň diýmedimmi? Ýörüň ýeke-ýeke haýsyň çyksaňam çykaly diýmedimmi? Maksat. Maňa gara bratiş.